Assalamu alaykum izleyijiler, mehriban vatandaşlar, hormatly Türkmen portal web saytymyzyň agzyber tomuşçylary, şeýlekem kulle türkmen halkyna. Beýligäkde Mantymly Pragynyň ýadygärligi açylyp bulanşa berildi. Ine birnäçe gün bäri ýam şu ýerde lazer ışıklaryň şowy geçirilipdir. Bizem şu lazer ışık şowyny tomaşa etmäne geldik hemde Pähim paýtagt ummany Mantymly Pragy atly aýdy bir şekilde geçirmäne geldik.